Mağtımgul Pragy, Alman edebiýatyň, dünýä medeniýetiniň özünden öňkü gadananlaryny akal eleginden geçirip, dürdäne eserler döretdi. Beýik şahyr türkmen şöhretiniň we türkmen diliniň taryhyna uly özgörçlükleriň başyny başlady. Onuň umumy adamzat medeni ruhu hazinasyna giren şagyrlary bugün dünýä dilleriniň köpsüne ýanglanýar. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedow. Türkmenistanyň hemde Russiýa Federasiýasynyň deň hukukluk we özara hormat goýmak görülgilerinde ýoly goýulan gatnaşyklary ähli ugurlar boýunça syýasy, ykdysady we ynsanperwer ulgamlarda işçiň ösürilýän. Häzirki wagtda Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň iri sebitleriniň arasynda gäme gurulşy, ulug we logistika, senagat, sowda, siýasatçylyk we beýleki bir näçe ulgamlarda iki taraplaryň gatnaşyklary ýoly goýulyp, dürli ugurlarda hyzmatdaşlyk edilýär. Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy bilen arkadagy gahrman serdarymyzyň baştonlugyny üstünlükli dowam etdirilýän bu işler ýurdumyzyň daşar siýasatyny nahy hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge ýardym edýär. Dünya şöhretiniň görnükli wekili, beýik türkmen şahyry. Ajaýyp goşgy eserlerini döredenini eýýem 300 ýyla goly wagt geçendigine garamazdan yazan eserlerini okap we hatda olary gorap geden başga milletleriň wekilleri hem tanaýarlar. Şagyrlary ören owazly, onuň her bir sözi bilýäňiz minähili, altyna bara-bara. Goşgylaryň tuğ deýin parlap, dillen dile, nesilden nesile geçip gelýär. Dünýäniň en şem ýurtlaryna syýahat eden Magtymguly, türkmen halkynyň azatlygy uğruna dürli ýerlerde, dürli ülkelerde bolup, ol 18-nji asaryň 2-nji ýarymynyň ortalaryna ýetirek gürgen ýerlerinden Astrahana tarap ýol alypdyr. Astrahan Türkmenleriň adyndan, Stavropol Türkmenleriň adyndan hemmeňize de köp salam aýdyp durýar. Geýten bayramlar gutly bolsun. Maşgalaňyzda dinçlik, saglyk bolsun, toýlar tutma nasip etsin inşallah. Ata-babalarymyz sag bolsun. Magtymguly Fragi aýdan goşgylaryň özümüze kılagımıza salıp tırdılar. Biz öz owadaşymyz Şamil Taganýazowyň kömegi bilen öz owamyzyň türkmen owatydygyny, onu türkmenliň ýaşaýanlygyny bilip galdyk. Ol 11 ýaşyna özü ýaly oglançyklar bilen köne jaýlaň töweregini oýnar eken. Bir gedegem şo jaýlaň biriniň diýwar ýere gaýdýady, näbelli bir kitaba meňdeş uly zatlar ondan ýere gatşýar. Oglançyklar o ýere ılgap barıp olar açyp seretip görseler, doğrudanam o ýerde uly galyň kitaplar bar eken. Ýanky oglançygam bir kitap açyp seretse, onu bir näçe zatlaryň ýazylanlygyny görüpdir. Emma o ýerde ýazylan harplan özüne nä tanış bolanlygy üçin olar okap bilmändir. Ol kitaby eline alypdyr da öýüne getiripdir. On kagaz bolsa kitaby açyp, "Oglum, bilseň Magtymguly diýen bir şahsiýet ýaşap geçipdir" diýip, Magtymgulynyň kimdigi barada oňa uzak wagtlap
gurrun beripdir. Şondan soňam oglanjyk özüniň ýaşaýan Fun Towa owasynyň taryhy bilen gyzyklanyp başlapdyr. Ol wagtynyň köp bölegini arhivde, kitaphanada geçirer eken. Şeýlelik bilen 1991-nji ýylda ol ýazyp tamamlan işini halk köpçiligine hötürleýär. Ol öz işini Magtymul Pragynyň Astrahana bir näçe gedek gelendigini hem-de o ýerde öz gol ýazmalaryny goýanlygyny aýnysy lakamy bilen tanalýan edebiýatçy Abdurrahman Seyitniýazowyň öwrenenligini belläp geçýär. Öz döwrüne orta Aziýanyň ýakyn günnägörüň we Hazar deňiziniň demirgaz kenarlaryna, Günnägör Kawkazyň daglyk we syahralyk ýerlerine syýahat eden Magtymul Astrahany şäheriniň ýaşaýşy bilen içken gyzyklanypdyr. Aýtmaklaryna görä ol Astrahanyň çäklerini takminan Orta Aziýanyň bir näçe şäherlerini bilim alandan soň, ýagny 18-nji asyryň 60-njy ýyllaryndan 90-njy ýyllaryna çelli bolupdyr. Diňe bir öz ýylnyň okuw jaýlaryla kanagatlanmadyk Pragy, ýa-da Halaç etrabyna ýerleşýän İdris Suaw medresesinde bilim alandan soňra Buhara emirliginiň Gögüllaş we Hyýu hanlygynyň düzümine girýän Şeýergady medreselerini bilim alypdyr. Ol şu alan bilim derejeleriniň netijesinde ondan soňky giden saparlaryna halk güres ýöketdeş bolup, olara bilim taýdanam uly gollaw himayet beripdir. Ol yerli türkmen çağlaryna arab dilini ýazyp öwredipdir. Hem-de bu ýerde bir näçe goşgy eserlerini döredipdir. Oňa etnografik taýdan hasaba alynan ýazgylar, ýagny şahyryň şu ýerde bolanlygy, müňgüşligi, soňra hem Astrahana syýahat edeniň hakyndaky gurrunlar güwa geçýär. Ondan soňra da Kawkazyanyň üstü bilen ýolunu dowam edip, ahyryna da Irana barypdyr. Hakykatdanam Magtymul'yň köp ýerlere syýahat edenligi barada ençeme alimler aýdýarlar. Jahankeşlik bolsa adamlara ol ýerleriň milli aýratynlyklary we däp desturlar barada köp zatlary bilmäge mümkinçilik berýär. Maňa türkmen halkynyň beýik akyllary we şahyry Magtymul Pragynyň doglan gününi bagyşlap geçirilýän dawaraly çärede çykyş etmäge beren mümkinçiligimiz üçin öz hoşallygymy bildirýän. Bu ýerde 150-den gowrak halklaryň, milletleriň wekilleri ýaşaýarlar. Elbette islendik bir halk özünün görnükli vekiline guwanya, buýsanya we onu ösüp gelýän ýaş nesile nusga edip görkezýär. Men ol şahsiýetiň islendik bir goşgusyny okaýan, tapawdy ýok. Olaryň hemmesi hem diňe gowdatlar, diňe gerek zatlary barada ýazylan. Nädip dost doganlykda ýaşamak, nädip gurmak, nädip ösmek, nädip çağalara terbiýe bermek we ata-babalarymyzyň ýaş nesillere eden wesiýetleri. Magtymul Pragynyň goşgular ýygynynyň tutuş Russiýa boýunça çap edilen ilkinji ýeri Astrahan bolup durýar. Adamlar ol eserler gowra saklapdyrlar. Häzirki wagtda Astrahanyň 3000 goly türkmen ýaşaýar. Bize Magtymul Pragynyň goşgularyny ösüp bolduk.
diňe bir oň goşgulary, medeniyeti we felsepewi pikirleri bilen tanış bolman, eýsem olaryň häzirki döwürde nä derejede derwäs hem ähmiýetli bolup durýanlygyny, olaryň biziň durmuşymyzda has içkin ornaşmagyny görüp bilýäris. Stavropol türkmenleriniň bagşylary diýen kitap. Munnu hem Stavropol türkmenleriniň Magtumul Pragynyň eserlerine düzülen aýdymlarynyň dillen dile, nesillen nesile geçip şu günlere çenli yerine yetirilip gelýänligi barada ýazylyp, onu Magtumul Pragynyň türkmen diline ýazylan bir näçe goşgulary hem yerleşdirilipdir. Stavropol topragyny ähli türkmenleriň arasynda meşhur bolan Magtumul Pragynyň Bagtymul ady bilen belli digi barada hem bellenip geçilýär. Слова Махтумкули Ифрагим, музыка Нуры Халмамедова, нежная скромность. Magtumul Praga bagşlanan festiwalyň çäklerini, bir näçe konsertleri we maslahatlar geçirmek maksat edinýär. Kompozitor hökmünde menem şahyryň dörüjligini ýüzlendim. Hemde 2017-nji ýylda neşir edilen Gydyklyk hem uly mono operam döretdim. Görşüňiz ýaly ol bu ýygynlygynyň içinde çap edildi. Men şeýle eser döredinnim üçin örän bagtly.
Men öz gezegimde Magtumulu Pragynyň eserlerini ýerine ýetirýändigimi aýtmak isleýäryn. We aýdymçy kökmünni meniň repertuarymda köp aýdymlar bar. Magtumulu Pragynyň öz bolşy beýik awtordygyny bellemek isleýäryn. Aýdymçy kökmünni şygyrda aýdylýan pikirleri, olaryň düýp manysyny, ägert uly filosofik mazmunyny, çuň dramaturgiýasyny dinleýijilere dogry ýetirmeklik esasy zat bolup durýar. Biz nirede çykyş etsegem, Rusiýanyň şäherleri bolsun, ya daşary ýurtlarda, hatda Amerikada çykyş edenmizde Magtumul Pragynyň şygyrlary ýa-da onuň goşgularyna döredilen eserler ýanglanyny adamlaryň gözlerine ýaş aýlanýar. Eserleri ýerine ýetirenmezde ol dinleýijiler tarapyndan türkmen topragynyň giýimini kökmünde garşylanýar. Sebäbi onuň hemmelere ma'lum bolan setirlerini Овеяна ширь от хазарских зыбей, до глади Джейхуна ветрами Туркмена. Блаженство очей моих, роза полей, поток, порожденный ветрами Туркмена. И тень, и прохлада в туркменских садах, и неры и маи пасутся в лугах. Рейхан расцветает в охряных песках, луга изобильны цветами Туркмена. Куда бы дороги Туркмен не вели, расступятся горные кряжи земли. Потомкам запомнится Махтум-Кули. Поистине стал он устами Turkmen. Şteterleriň özi eýem oga sad we buýsonç kemde Magtumulu Pragynyň wasp eden milletiniň beýikligini duýmak bolýar. Bu bolsa Magtumulunyň häzirki wagtda da görnükli şahyrdygyny ýene bir gezek suwd edýär. Gahryman arka dağly gahryman ferdarymyň alyp barýan içerigi daşary siýasaty netijesinde bugünkü gün garaşsyz beýtarap Türkmenistan döwletimiz özüniň hoş niýetli goňşuluk we dostlugyny gatnaşyklaryny putolandyrmak bilen bir hatarda akyllar şahyrymyzyň döredijiligini dünýä ýaýýar. Bu şoňa göredi 2009-njy ýylda bir şäherde Türkmeniň beýik ogly Magtumulyň heykeli dikildiler. Türkmen halkynyň milli lideri
Hadariyaka döwletleriniň sammitine gatnaşmadylan sähel öň bir günlük gysga sapar bilen bu ýere gelipdi. Bu ýerde hem oňa gatnaşan köp sany türkmen etniki wekilleri bilen duşdy we öz kanagatlanmasyny bildirdi. Слышите вы эти песни, люди? С нами он, Махтумкули, враги, в памяти и в бронзе, в граде южном, над рекою вечную времен. Высится певец любви и дружбы всех людей, всех наций и племен. Biz şuun Mahtumulu Pragynyň şu ýerdäki ajaýyp ýadygarlygynın ýanyna. Beýik türkmen şahyry Mahtumulu Pragy Rus türkmen dostlugynyň, Astrahan türkmen dostlugynyň nyşany boldy. Sebäbi Mahtumulu Pragy beýleki milletleriň köp sanly şahyrlary ýaly halklaryň dostlugy, söýgü, ýeriň ýüzünde hoşniýetlik we adalatlylyk ýörelgelerine laýyklykda ýaşamallygy barada ýazdy. Soň hem mektebi gurmak barada netije kabul edildi. Onuň guruluşy ýokary hilli bolup ulanylmaga berildi. Häzirki wagtda hem çağalar bu mektepden ören hoşal. Türkmeniň nusgu şahyry Mahtumul Pragynyň ilm dünýäsiniň hassa ebedileşdirilmegine nazarlap 2019-njy ýylda Astrahan şäherinde Mahtumul adynaky orta mektep gurulyp ulanmaga berildi. Ýödüniň ilkinji ýaş okuwçylaryny kabul eden bir bilim ojagy bu şo günden başlap onnaky ýetkinjekleri täze bir dünýäni bagş etdi. Biziň muňa begençimiziň çägi ýok. Sebäbi biziň taryhy watanymyz, şöhratly ata-babalarymyzyň gelip çykan ýeri bolan Türkmenistan döwletiniň şeýle mektebi gurup ulanmaga bermegi we şol mektepde biziň çağalarymyzyň okap bilim almaklary, medeniýeti öwrenmekleri hemde oňa düşünmekleri galy bersede asylky medeniýetimizi we dilimizi dikeltmäge, olary inniki nesillere geçirmäge sebäp döredýär. Знаете, кем Махтумкули? Да. Кто хочет рассказать? Пожалуйста. Fikir kaldı bir gogi, bir akıl can içinde, gördüm rengim Allah'cı, etingan içinde. Berekeller, sağ ol, oturayım. Mahtumulu Praga Türkmen halkının tarihinde iz kaldıran, Türkmen edebiyatında milliliği ımıklı ornaştıran, halkın ağında, kalbinde, yüreğinde ebedilik ornaşan büyük şahsiyettir. 18. asır Türkmen edebiyatyny ulu özgörüşleri amala aşyran Pragynyň dörejiligi geljekki nesiller üçin öz bolşly mektebe öwrildi. Biz hem öz gezegimizde Türkmen dilini giňden ýaýwanlandyrmak, Türkmen medeniýetini ýakyndan tanıtmak, Mahtumulu atamyzyň şygyrlaryny bütün dünýä tanıtmak maksatly ulu işler alyp barýar. Astrahan şäheriniň 450 ýyllyk ýubileýi münasibetli hormatly arkadaşymyz Mahtumulu Pragynyň heykelini şähere soňra tördi. 2019-njy ýylda bolsa görüşimiz ýaly Merje mektebimiz bolan Mahtumulu Praga adynaky mektebimiz gurulyp ulanmagy berildi. Biziň ata-babalarymyzyň taryhy watany bolan Türkmenistanyň beýik şahyrymyz Mahtumulu Pragynyň adyny göterýän bu mekdebiň kömegi bilen biz öz nesillerimize uly miras galarys. Ay güni zemin asmany söýende söýmüşem seni.
Qahraman arkadagyň rywajalaryň dost sogunlyk gatnaşyklaryny dowam edip, Astrahannaky we Stavropolaky türkmenlere berýän uly gollugy üçin Türkmenistanyň hormatly prezidenti Serdar Berdimuhammedow köp sagolsun aýdýan. Çağı wagtymyz bize şeýle diýerdiler. Men häzir onu size türkmen dilini aýdyp bereýin. Sen kim türkmen? Türkmen diýmek näme bilýänmi sen? Ýok, bilemok. Men türkmen diýen söz. Ine men şonu şu sözleri berk ýadymda saklapdym. Türkmenistan biziň ata-babalarymyzyň göbek gany seňen watanydyr we bizim türkmen diýen milletiň adyny buýsanç bilen götermeliler. Türkmenistanyň arkadagyna, sirdarymyza bizim Astrahan şaharda Mahtum Kuli diýip adyn salan mektebe. Bizim ballara okumaga mektep bar. Uzak gymyr, saglyk size baryňyz da. Arkadagyna, sirdarymyza okun, salam, sag bol. Bize ýam şahyryň 290 hemde 295 ýyllygyny dawraly ýagdaýda belläp geçdik. Biz Magtumuly Pragynyň doglan gününiň 300 ýyllygyna bagyşlap uly taslamalar taýýarlaýarys. Biz öz aslymyzyň türkmenligine ören boýsanýarys. Aýratyn hem men öz adymdan çoňur hormatlanýan Gurbanuly Mälik Guliýewiçe gyzgyn salam ýollaýan. Elbetde Astrahan oblasty bilen özara gatnaşyklaryň çalt tepgini üsürleýänligi üçin ören minnetdar. Men Türkmenistana eden her saparymy uly şatlyk bilen ýatlaýarym. Men ýurduňyzyň köp şäherlerine we obalaryna baryp gördüm. Men öz çağalarıma da, aktıklarıma da Türkmenistanyň diňe bir ajaýyp ýurtdugyny aýtman, eýsem onuň çalp depgin bilen ösýänigini hem belläp geçýän. We beýik Yaradanyň emri bilen goý siziň ähli amallaryňyz maksadyna ýetsin. Men hemişe siziň ösüşleriňize begenim.